Arzuwlar gursakda garramaýar. Awtory Süleyman Öwedov. 1992-nji ýylda Edebiýat we Sungat gazetyna çap edilen 2-nji bölüm. Arzuwlar, maksatlar tertäli. Gullukdan soň men uniwersitetiň agşamky bölümindäki okuwymy gaýbana geçirdim. Aman bolsa saatçylyk uçilişetiniň dirijorluk bölümini dowam etdirdi. Daşyndan milli saz gurallary bölümine hem girdi. Owada ýaşasam da Aman bilen ýyga argatnaşyk saklaýardym. Ol bize gelen wagty biziň öýümiz şatlyk şagalaňy öwürýärdi. Bir gezek owa gelen wagty ol tütänden toýa gabat geldi. Toýa gelmeli bagşy gelmeýänler. Ine onsoň toý eýesi Amany toýda aýdym aýtmaga razy etdi. Toýda Berdoğly Galliýew hem bar eken. Ol soňra Aşgabat raýkomynyň 1-nji sekretary boldy. Ol Amany höwes bilen diňläp, oturşyna oku ýeňňäti ýetirýärdi. Galliýew oňa kesиңden kem tap ogul idi. Soňam ogul, senleýän bilen siziň eliňizde hem ýuruk gäli, bir-iki saz hem çalyp beräýseňiz diýdi. Aman birnäçe saz çaldy. Berdoğly aga da beýlekler de hoşal boldylar. Ýöne Amanyň täliği ters gelen ekeni. 2 ýyldan soň men durmuş toýumy etdim. Ene şu toýda hemmeler Amana garaşýardylar. Aman geldi, ýöne onuň ýanyna oraz nepes bagşy bardy. Ol gele gelmäni özüni günäli ýaly duýup, "Süleyman, bagyşla, men seniň toýuňda aýdym aýdyp biljek däl. Doktorlar maňa seniň beýniň ýadandyr diýdiler. Aýdym aýtmada beýle dursun. Uçilişäni hem taşlamaly. Beýne dynç bermeseň helak bolarsyň diýerler" diýip ýaşaran gözlerini maňa dikdi. Ýyllar geçdi. Aman Aşgabatdaky demir ýol tehnikumyny tamamlapdy. Demir ýolçy boldy. Azy käne dutardyrgyjak çalýardy. Aman olardan aýrylyp bilenokdy. Täzeden galkanan göwün. Biziň ata-babalarymyzyň aýdan bir dana sözi bar. Goýma gursak bolmasa dürtme gursak neýläýin? Amanyň gursagyna goýulan aýdym tasenede hem nenen kyn ýagdaýlar başa düşse-de daşlaşyp gitmedi. Ol täzeden oýandy. 1989-njy ýylyň 20-nji oktýabrynda Mahtumlynyň ýubileyi bellendi. Oňa respublikamyzyň SSR-iň dürli kunjoklerinden mihmanlar çağırlypdy. Beýik akyldaryň ýubileyi dabaral geçdi. Şonda Amana söz berildi. Ol uzak sözlemeýän eline dutaryny alyp Seydi şahyrynyň sözlerini özüniň täzeden düreden "Haly" diýen aýdymyny aýdyp berdi. Halk ýene bir aýdym soraýardy. El çarpmalaryny goýanokdylar. Emma ýubileýiň tertibini ütkedip bilmediler. Ýubileýiň geçýän ýerine içimi gepledip "Tüweleme, Amany halk sylaýar. Düýün akşam öýde, bugun öýde oňa näme hili hormat goýýarlar. Udagynyň gowansyn. Men näki neje bolan desanyny alyp gaýtdy bolýyn, desançy bagşy boljakmyň ha diýip oýlandym. Ol şeýle de boldy. Şol ýylyň 31-nji dekabr güni men Aşgabatdaky garyndaşlarymyň jaý toýumy gutlamaga barypdym. Toý ýerine baranymda Amany maşgalasy bilen toýa çagyrlandygyny aýtdylar. Saçak başynda ornaşdyk. Saçak ýygnalaryndan soň garyndaşym maňa bakyp Amany aýdym aýtdyraly diýen işaret etdi. Men toý eýesiniň matlabyny Amana ýetirdim. Aman bolsa, oglanlar, şu ýerdäkileriň köpüsi maňa tanyş adamlar. Şonuň üçin makulatyňyz men her şahyrdan bir kaýdym däl neje bolan desanyny aýdyp bereýin diýdi. Hemmeler ony makuladylar. Howa, Aman inni joşýar, döretýär. Onuň ödereden aýdym barmak basyp hanadan köp. Ýaňy ýakynan men Amanyň ýanyna bolanymda, "Aman, sen ýelpeselendi" diýen aýdyma öz boluşly öwüşini beripsiň. Bu näme hili döredi diýenimde, "Döwletgeli neresiniň ýazyran kasetasy" diýip ol kasetany magnitofona goýberdi. Soňra bolan wakany gurrun berdi. Men nerese bilen iş wagtym görüşipdim. Men şonu 8-nji klasyň okuwçysydym. Döwletgeli bolsa uniwersitetiň studentidi. Aşgabatyň 1-nji feýilwagyny çeper höwüşçänleriň jemleýici konserti bolýardy. Döwletgenligini tanamokdym. Bir adam Nazargullaýew bolmaly.
Elimdäki gyjagy görüp meniň ýanyma geldi. "Köşek, gyjagy özüň çalýarmyň?" diýdi. Men hem "Howa" diýdim. Ol bolsa "Biziň çykmaly wagtymyz ýakynlaşýar. Ine şu aýdymyň sazyny çalyp bilermiň?" diýip meniň goltugymdan elini geçirip özüm aýdyma çala hiňlenip meni bir gyra çekdi. Ol "Berekella, şol ýigit şu aýdymy aýdýar. Gyjakçymyz gelmedi. Sen gaýrat etdi, sagdanarlyk et" diýdi. "Döwletgeli diýsen gowy aýtdy. Konsertden soň duşup durmany barada wagdalaşdyk. Emma soň duşuşyp bilmedim. Şol kasetidaky aýdymlary diňlämden soň şolaryň içinden ýelpetelendi öwrenmegi özüme maksat edendim" diýdi.